Türkmenistanyň orta mekdeplerinde tomuska diň çalyş mövsüminiň başlanmagy bilen ýurtda dilegçilik edýän, hususan-da şäherara we etrabara awtolog ýollarynyň ugrunda sürüjilerden çörek we suw soraýan çagalar köpelýär. Bu barada Garaşsyz neşir Türkmen News habar berýär. 7-14 ýaş aralygyndaky köp çaga Aşgabat Bäherden awtolog ýolunyň ugrunda dilegçilik edýär. Olaryň hemmesi goly goltumdaky obalarda ýaşaýandyklaryny aýdýar diýip neşir ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp 13-nji iýunda çap eden maglumatynda aýdýar. Çagalar sürüjilerden diňe bir çörek däl, eýsem suw hem soraýarlar. Olar ýoldan geçip barýan uloglaryň sürüjilerine boş plasmasa gaplary görkezýärler. Çagalar ulogny saklan sürüjilere yerli ýaşaýjylaryň içimlik suw alýan çeşmeleriniň gowrandygyny aýdýarlar. Uzakdaky käbir suw çeşmeleri saklanyp galypdyr. Bu ýerde mallar suwa ýakylýar. Bu çeşmenin suwundan içen adamlaryň garny agyrýar diýip neşir çeşmesiniň sözüni çitirleýär. Awtolog ýollarynyň ugrunda çagalaryň goşmaça gazanç gözleýändigi, esasanam suw soraýandygy barada Azatlygyň habarçylary hem maglumat berdiler. May aýynyň ahirinde yerli çeşmelerimiz Mary Türkmenabad ýolunda çagalaryň sürüjileri boş plasmasa gaplary görkezýändigini we olardan içimlik suw soraýandygyny gürrüň beripdiler. Şonda çeşmemiz hususan-da bu awtomobil ýolunyň golaýynda ýerleşýän Üçaja owasynyň ýagdaýyna ünsü çekip, çetde galan bu ýaşaýyş nokadynyň ilatynyň ören garypdygyny, yerli ýaşaýjylaryň köpüsinde Girdeji çeşmesiniň ýokdugyny hem aýdypdy. Mundan başga-da Türkmenistanyň çäginden üstaşyr geçýän ýüklog sürüjileriniň soňky hepdelerde sosial ulgamlarda paýlaşýan videolarynda da ýurdun awtolog ýollarynyň ugrunda boş plasmasa gaplaryny galgadyp suw soraýan ýaşaýjylara şolsanda çağalary görse bolýar. Bellesek bu maglumatlar Türkmenistanda ýyllar boýu dowam edýän suw üpçünçiliginiň soňky bir näçe ýyl bäri ýetileşýän, owa ýerlerinde ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçilik edýän we şäher ýerlerinde wagtal suw üpçünçiliginiň kesilýän mahalyna gabat gelýär. Türkmen News neşiri köçelerde, bazarlaryň we restoranlaryň töwereginde de dilegçilik edýän çagalaryň köpelendigini aýdýar. Şol bir wagtda yetkinjekler bolsa, köplenç dilegçilik etmeň deregine nähildir bir usul bilen zähmet çekip öz pullaryny gazanmaga synanýarlar. Kimdir biri gaýtadan özleşdirilýän enjamlary ýygnaýar, kimdir biri bazarlarda harytlary arabalarda daşap berýärler. Käbirleri ulaglary ýuwýarlar, o ýerlerinde çagalar ekin meýdanlaryna gitmäge razy bolýarlar we gowaça meýdanlaryny haşalotlardan arasalarlar. Ysy günüň aşagynda amal edilýän şeýle işler üçin köpsi 10-12 ýaşdan uly bolmadyk çagalara günlük bary ýogy 30 manat tölenýär. Dip neşir belleýär. Neşir dilegçilik edýän ýa-da goşmaça gazanç gözlegindäki çagalaryň köpelmeginiň sebäbini ýurduň orta mekdeplerinde tomuska diň çalyş mövsüminiň başlanmagy bilen baglanyşykly bolmagynyň mümkindigini çaklaýar. Bellesek mekdeplerde tomuska diň çalyş mövsümi iýunyň başyndan sentýabryň başyna çenli dowam edýär. Azatlygyň habarçylary ykdysady krizisiň we giň ýaýran işsizligiň arasynda çagalaryň diň çalmak mümkinçilikleriniň ýylyň ýylyna çäklenýän ýandygyny aýdyp gelýärler. Tomuska diň çalşynda köp çaga maşgaly eklenjine kömek üçin zibil çeleklerinden plasmasa gap, kagyz çöpleýär. Bazarlarda araba sürmek, awtoýolgalarda maşin ýuwmak bilen meşgullanýar. Käbirleri dilegçilik edýär. Çagalaryň gazanç etmek üçin işleýän döwründe olaryň betbaççylyga uçrap, helak bolmagy ýaly wakalaryň hem ýüze çykýandygy bellenilýär. Türkmenistanyň resmi mediasynda ýurtda çagalaryň bagtyar durmuşda ýaşaýandygy we olaryň tomuska diň çalyş mövsüminde öz wagtyny boş geçirmedligi üçin ähli şertleriň döredilýändigi aýdylsa da, ýokarda görüň edilýän ýagdaýlar barada mesele gozulmaýar.